Bu kanalda ilim, bilim, teknologiya ve başka da bir neçe konular boyunca täzelikler, habarlar, malumatlardan habardar bolup bilerseniz kanalımıza goşulmagy ve dostlarınız bilen paylaşmagy unutmaň. Düş, ukynyň umum häsiýetli aýratylyklaryndan biridir. Bu ukuda wagtyň gözüň çalt hereket etmeler REM diýiler. REM uku fazalary bilen ýakynal baglanyşykly vizual we eşidiş duýgusudur. Düşleriň biologik mazmuny, işlemegi we maksady dogry öwrenilen däldir. Düşlere manisiz duýgunyň ýa-da obyektsiz duýgunyň bir görnüşi höküminde hem seredip bolar. Dürli inançlara we çaklamalara sebäp bolan düşler hemeşe gyzykly we düşündürýüşli temalaryň biri boldy. Dürli psihologiya mektepleri, parapsikologlar ve eksperimental ruhanylar tarapyndan düşleri dürli görnüşde düşündürmekde synaşdylar. Ilmy jemgyýetiň umumy kabul edişine görä, düşlerin işleyişiniň düşündürilmegi çaklamalaryň çäginden çykmady we düşler henizem sirrini saklayan gözle uğru bolup durýar. Düşlerin ilmy gözlegini onerologiya diýilýär. Her gece 2 saat düş görülýär diýip çak edilýär. Geçirilen hesaplamalara göre adam ömrünün 6 yılını düş görüp geçirir. Aktif uyku ya da paradoksik deyip adlandırılan REM taplarında beyin tolkunları ören işçendir. Mışsaların dartılmağı peseller ve ısmazlılığa yakın bolan mışsaların koşaplığı görülür. Düşlerin köpüsü dine 5 bilen 20 minut arasında devam ettir. Adati giyeceki uykuda REM dövrü her 60-90 minuttan başlar, uyku wagtynda 4-5 gezek baştan geçirilýär. REM'in her biri ortaça 20-25 minut devam etýär. Düşler hakda dürli pikirler öňe sürilse de, düşler diňe beyin bilen baglanyşykly funksiýamy? Beynimizden mi gelip çykdy? Ýa-da bir gelip çykyşy barmy? Ýa-da beyniň dürli bölüklerinden mi? Ýa-da akyl ýa-da beden üçin haýsy maksatlar üçin niýetlenenligi belli däldir. Gato düş görüp utarmalygyny hiç esledingizmi? Şeýle bolsa düş görýändiňizde göz ýetirenligiň alamatydyr. Muňa lucid düş diýilýär. Lucid düşünükli diýmekdir. Düş görýän wagtyňyz düş görmekden habarly bolmak. Adamlaryň ýarysy ömründe iň bolmanda bir gezek we her 5 adamdan biri ayda bir gezek şeýle tejriben başdan geçirýär. Käbir bilim adamlary azajyk maşk edip düşlerini dolandırıp biljekdigini öňe sürýärler. Hiç dedim başyňyza şeýle zat geldimi? Beynimizin ömrüň dowamında ýygnan maglumatlarynyň 90 götürimi gulplanan sandykda ýa-da kodlanan faýldadyr. Aň düşünje adly faýly 2 gezek basyp açyp bilmeriz. Ondaki malumatlar ansatlyk bilen alyp bilmeriz. Emma uykymyzda bir ýol tapýarlar we bize düş filmleri görnüşinde hekaýalar aýdýarlar. Elbetde bu filmler bir näme çylşyrymly we abstrakt bolan soň düşünüp bilmeriz. Hemme zadyň ansadyny saýlandygymyz üçin ýatdan çykarýarys. Olary düşünmek istesek ilki bilen muny götmelidiriz. Nädir? Ýastyň aşağında goýuljak düş kitaby bilen. Görýän zatlaryňyz bulanmajar bolsa da, oýandyňyzdan soň ýadyňyza düşen zatlary ýazmak we çyzmak üçin. 2012-nji ýylda bir gözle geçirildi. İlki bilen gatnaşyjylara oýa wagtlary elleriniň gysylmagyny istediler. Ellerin bu hereketini femeri enjamında beynin käbir bölökleriniň ütgenligi keskitlendi. Düşlerine gözegçilik edip biljekdigini öňe süren gatnaşyjylardan uklan wagtlary düş görüp şol bir hereket etmeklerini istediler. Göz öňüne getirdiňiz ýaly bu adamlar REM uykusundan soň düş görüp başlanda beyinleriniň şol bir ýerlerinde ütgeşmeler bolup geçdi. Şol wagt hakyky dünýäde ellerin ulanmasalar da düşlerinde ellerini ıstılar. Şeýdip öz virtual hakikatyna döretdiler we oňa gözegçilik etdiler. Onsoň bu adamlar düşünde ellerini kısmaktan başka näme edýärler? İslen zatlarynyň hemmesini. Iň köp edilen zat uçmakdyr. Käbir adamlaryň munyň hatda gündelik durmuşdaky meselelerini hem çözüp bilýändiklerini öňe sürýärler.
Halk arasında qarabastı deyilip bilinen uyku ısmazlığı dünyadaki milyonlarca adama tesir eder. Bu uykunun REM wagtynda baştan geçirilen mıysalarının gücünü yitirmek bilen gönüden gönün bağlanışıklıdır. Belli bir derecede bu etapda yüze çıkan yaday bir ısmazlıktır. Gara basmak adam beynisi REM wagtyndan çıkıp oýananlygy, ýöne wagtlaryň ısmazlygyň dowam etýän wagtydyr. Bu ýadaylarda adam oýa bolmagyna garamazdan heniden düş gören wagtynda yüze çıkýar. Düşlerde görülüp oýlanyp tapylan käbir zatlary barada aýdyp geçeýin. 1. Kanadalı Elvis Hoover'in dikin maşynyň iňesini oýlap tapmagy. 2. 1922-nji ýylda lukmançylyk boýunça Nobel baýragyny alan Daniel atom alymy Niels Bohr düşünde atomy nädip böleklere bölüp boljaklygyny. 3. Leonardo da Vinci'nin dik uçar dizaýny düşüne görenli aýdyldy. Indi düş barada aýdylan pikirleri ve sözleri size aýdyp geçeýin. 1. Düşleri idarlamaga batyrlygymyz bar bolsa, ähli arzuwlaryňyz hasyl bolup biler. 2. Bir düş isteýin gizli bir şekilde hasyl bolmagydyr. 3. Düşleriň hasyl bolmagyny isteseňiz, ilki bilen oýanmaly. 4. Bu durmuşda bir yerinin gadryny bilmeli bolsaňyz, öz gadryňyzy bilen. Unut, näme de bolsa düş gün bilen utarýar. 5. Sigmund Freud düşleriň basylan istekleri gizleýändigine inanýardy.